Öramda we urşanok. Daýza bolup ber. Daýza. Daýza bolup. Yo Döwletjan bilen ýalňyş otyryn şu da. Döwletjan bilen ýalňyş otyryn. Daýza bolup ber, aý daýza. Meň üçin. Recep aga, Recep aga, garaşanda. Men ha Mehmedeýin. Dur dur. Ýaglygyň nirde ýaglygyň? Baş örtüň. Garaş häzir. Garaş birinji bar şu taýda men oturan adamlara seret çykmasam bolanok soň üýtgeşik adamlara kim man düşünensiň ha? Hawa. Düşündim. Bol sen örtüň nirde örtüň örtüň. Ört. Näme maska my? Garaş häzir men adamlar bolup çykaýyn ha. Salam gowy siz näme? Kız saçlarım çok güzel. Teşekkürler. Men eday diye. Eday men şu an. Dayıza. Ben şu an başka. Dayıza. Nirde örtüň? Açık. Otaç. Allah şükür özüň bardy gürrüň ber reski seneme derse. Örtü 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 saç. Baş örtüň nirde dayıza? Garaşsana ýüregiňi alyp barýarmy? Ýüregiňi alyp barýarmy? Görber hiç. Hä. Boldy daway ýüzi geç, geçdik geçdik ýüzi geçdik. Boldy gitdi. Gitdik. Hmm. Yo gitdi uza gitdi gelmeýär. Bibitaç gitdimi? Bibitaç dawno gitdi. Näme? Kim aljak bolýan gyz? Ol sen jemal goýmadyňam barmy oň? Neme diýdim oňa? Sen gitseň gözüňe basyp gyzararyn diýsem ha. Öň gyzarlygyňy sen häzir gyzarar ýaly ýaram. Ah Bibitäç. Haýran galam ola adamlar. Haýran galam. Ay şunu maskasını ayırsın psikolojim bozuldu. Daýza. Näme näme? Näme? Daýza bolýar. Şoňlar şoňlar smýeşno Serýozno? Näme? Haýran galam. Haýran galaýmaly şu Bibitäje bar-a, haýran galaýmaly. Hoja geljekkä Boldy diýmem. Boldy. 50 gepden belli etmem. Aý Gürleşmem. aýrylyş aýrylyş gyz al gyz. Aýrylyşyk dokumental aýrylyşyk. Çagaň barmy çagaň? Bibitäçden bak. Irden turam, irden turam. Nahar özüm etýän. Daýan nahar özüm. Eşikleri özüm ýuwýan. Özüm ütük etjek bu. Bir ütük näme, heleý näme? Hoja Hemme zat özüm etjek bu näme? Haçan buradan telefonu wada wada. Wada wada. Wada E seň bilen gepleşsem başga bilen men bilemok. Hoja ejeňe aýt ejeňe ejeňe aýt ejeňe ejeň gürleşsin Bibitäç bilen. Ejemiň näme günäsi bar janyň? Ejeňe aýt. Ya şu maskamı ayırsana yüzünden. Yo häzir garaş näme etjegine garaş. Aýtmasana, dogry aýtdy şo. Kim şo? E, Hojammet da, Hojammet atda sakar oğlum. E, Ýalňyş düşýär bilýärmi? Ondan e, ýalňyş düşýär adam pahyr bilýärmi? Ow diýse. Gurma oturman. Az ýalňyş düşen adam bilen ýarym saat bir saat gürleşýär. Haýran bolarsyň. Sen bilen ýarym sagat oturýar. Çok yani. Ah hoca hoca. Dodak ağrılar elinden. Yağ sür. Umuzene baba. Ey Allah can. Ýüzüň görjekmi? Ýüzüň görjekmi? Hoppa. Tefal görüpdi bana, tefal görüpdi. Tefala dur, tefal, tefal.